Salam, efirde Azatlyk Radiosynyň Açyk söhbet gepleşigi. Şu gün biz Türkmenistanyň syýasatynda maşgala mirasdüşerligi barada gürrüň ederis. Biziň şu günki söhbetdeşlerimiz öňki döwlet resmisi, häzir daşary ýurtda hereket edýän oppozision Respublikan partiýasynyň egindeş başlygy Nurmuhammet Hanamow we meşhur Turkmen. News neşiriniň dolandyryjysy Ruslan Mätiýew. Nurmuhammet aga, Ruslan, salam, hoş geldiňiz. Hemme bizi diňleýänlere salowmaleýkimler. Täzeligimiz türkmen prezidentiniň ýeke-täk ogly nobatdaky ýokary wezipelere eýe boldy. Serdar Berdimuhamedow öz kakasy tarapyndan wise-premýer wezipesine, mundan başga-da Ýokary gözegçilik palatasynyň başlygy we Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzasy wezipelere bellendi. Serdar Berdimuhamedow prezident Berdimuhamedowyň syýasy mirasdüşeri hökmünde kabul edilýär. Oňa ynanylan soňky wezipeler ony häkimiýet başyna näderejede ýakynlaşdyrýar? Nurmuhammet aga siziň pikiriňiz? Bu soňky ädim däl. Yzarlap görsek, Berdimuhamedow öz ogluny köpden bäri öz ýerine diýsegem ýalňyş bolmaz, taýynlyk taýynlyk görýär hem taýyn etýär. Näme üçin diýseňiz, ynha, Serdaryň soňky ýyllarda ýolbaşçylyk eden hem başga-da görevlerde bolan alyp barýan işlerini synap görsek, ol hemme taraplaýyn bir başdan geçirip, şo meselelerde eýýäm bir tejribe alsyn diýen ýaly synap görýär. Synap görenok-da, şoňa öwretýär. Meselem, ynha, Daşary işler ministrliginde orunbasar boldy. Biraz owlak işläp, näme üçin diýseňiz, daş syýasatdan bir tejribe almak üçin ol bir uly mekdep. Ondan soň oba hojalykda synap gördi, senagatda synap gördi, welaýat başlygy edip gördi. Ol bu welaýat başlygy etmegem ol bilýäňizmi, döwletiň içinde bir özbaşdak kiçi döwlet diýen ýaly. Näme üçin diýseňiz, Şo welaýatda welaýat häkimi bolsa, ol eýýäm köp zatdan tejribe alýar. Meselem, bir döwlete diýen ýaly, ýaňky aýdyşym ýaly kiçi döwlete ýolbaşçylyk etmek. Onnoň şoň içinde oba hojalygam bar, senagatam bar, ykdysazam bar, sosial meseleler bar. Hemmetaraplaýyn adam işlände tejribe alýar. Deputatam bolup gördi. O kanun dörediji organ. Onda-da öz özüne gerek tejribäni alybilýär adam şo ýerde işlände, deputat bolanda. Ynha, indem bolsa döwletiň, hökümediň başynda başynda däl-de, şoň orunbasary höküminde häzir Ynha iň eýýäm ýokary derejede ýokary ýokary etapda tejribe alýar hem şoň üçin indi hemme taraplaýyn hemme taraplaýyn bir özüni synap görensoň özi tejribe alandan soň bir taýyn kadr diýip şeýle netijä gelip bolar. Meselem näme üçin muny beýtýär Berdimuhamedow? Berdimuhamedow hem gowy düşünýär. ömürlik däldigini, saglyk ýagdaýam bolmagy mümkin, başga sebäplerem bolmagy mümkin. Adam näme, ömürlik adam ýok. Şoň üçin öňünden, öňünden şular ýaly taýynlyk görýär diýsek, meň pikirim boýunça şo ýalňyş däl diýip pikir etýän. Näme üçin diýseňiz, ynha özem Nyýazow ýogalanda şo kabinet ministriň orunbasary hökmünde işledi. Häzir indi oglam şo derejede. Konstitusiýanyň kanuny boýunça Berdimuhamedow prezidentlik ornuny eýelände Konstitusiýa boýunça Mejlisiň başlygy bolmalydy. Ony görýäňizmi? Öňünde böwet bolmaz ýaly derrew ony aýyrdylar. Onnoň muň arkasynda duran adamlaň kömegi bilen Berdimuhamedow döwlet başyna geldi. Ynha edil şon ýaly edibem ogluny gelejekde öz ýerine taýyn etýä diýip meň pikirim şeýle. Ruslan siziň pikiriňizçe Serdar Berdimuhamedow üçin nähili syýasy mümkinçilikler açylýar? Serdar Berdimuhamedow üçin ähli mümkinçilikler açylýar şu wagt. Ynha biziň çeşmelerimiziň aýtmaklaryna görä, iki-üç ýylyň içinde Serdar belki prezident prezidentiň kürsüsine oturar diýip diýen gürrüňler bar. Ol gürrüňler boş ýerden gelenak. Ol gürrüňler ýaňky güýç edaralaryň işgärleriniň arasynda gürrüň edilýän zat. Olaram hemme zada syn edip otyrlar, hemme zady görüp otyrlar. Häzir ynha Serdar Berdimuhamedow Ministrler Kabinetiniň orunbasary wezipesine geldi. Hemem Howpsuzlyk geňeşiň hataryna-da girdi. Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary, Ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy we Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzasy wezipelerine Serdar Berdimuhamedowy belläp, ony senagat hem gurluşyk önümçiligi ministri wezipesinden boşatmak barada karara geldim. Indi şol güýç edaralaryň ýolbaşçylaryň arasynda çalşyklar bolmagy mümkin. Mysal üçin, ha, aýtmaklaryna görä, Çary Amanow ýaňky neme Sowbeziň başlygy, sekretary, baş sekretary, Howpsuzlyk geňeşiň baş sekretary, Milli howpsuzlyk ministrligiň wezipesine geler, ministriň wezipesine geler. Milli howpsuzlyk ministr, häzirki milli howpsuzlyk ministri bolsa MWD, ýaňky içeri işler ministrligiň başlygynyň wezipesine geler diýen gürrüňler bar. Diýmek, Serdar üçin birneme, ony nähili edip aýtsam, ýollar açylýar. Bir häzirki hakyky güýçli adamlary Olar birazajyk çetleşdirjek bolýarlar. Oň maksadam Serdary güýçlendirmek. Şon ýaly gürrüňler bar häzir ýurduň içinde. Ruslan sag boluň. Efirde Açyk söhbet gepleşigimiz şu gün biz syýasy mirasdüşerlik temasyndan gürrüň edýäris. Prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň ogly Serdar Berdimuhamedow aslynda kim? Geliň gysgaça maglumaty diňläliň. Resmi terjimehalyna görä, Serdar Berdimuhamedow 1981-nji ýylyň 22-nji sentýabrynda Aşgabatda eneden doguldy. 1997-2001-nji ýyllarda Aşgabatdaky Oba hojalyk uniwersitetinde bilim aldy. 2008-2011-nji ýyllarda Russiýanyň Daşary işler ministrliginiň Diplomatiýa akademiýasynda halkara gatnaşyklar, 2011-2013-nji ýyllarda Ženewanyň Howpsuzlyk merkezinde halkara howpsuzlyk boýunça ýokary bilim aldy. Media maglumatlaryna görä, ol 2014-nji ýylda Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasyndan ylymlaryň kandidaty diýen derejäni aldy. 2016-njy ýyla çenli ýurduň oba hojalyk pudagynda, Daşary işler ministrliginde we Türkmenistanyň Prezidentiniň ýanyndaky uglewodorod serişdeleri boýunça döwlet agentliginde ýokary wezipelerde işledi. 2016-njy ýylyň noýabrynda Mejlise deputatlyga saýlandy. Ondan soňky geçen gysga döwrüň dowamynda Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň orunbasary, Ahal welaýatynyň häkimi hem-de senagat we gurluşyk önümçiligi ministri wezipelerine bellenildi. Dört çaganyň atasy Serdar Berdimuhamedow prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň ýeke-täk ogludyr. Serdar Berdimuhamedowyň syýasy karýerasy sähel wagt mundan ozal başlandy, diňe dört ýyl boldy. Parlament agzasy we Mejlisdäki wezipelerden soň daşary işler ministriniň orunbasary we senagat hem gurluşyk önümçiligi ministri wezipesine bellendi. Bu döwürde onuň syýasy mirasdüşer bolmagy Türkmenistanda resmi derejede hem tassyklandy. Ýadyňyzda bolsa, mundan iki ýyl ozal döwlet telewideniýesinde prezidentiň ogly babatynda nesilleriň dowamlylygynyň nyşany ýaly sözler gaýtalap ulanyldy. Sport çärelerinde prezident ogluna simwoliki häsiýetde estafetalary gowşurdy. Serdar Miras atly ata münüp çykdy. Emma soň onuň syýasy karýerasynda ençeme wagtlap uly özgerişlik bolmady. Ol Türkmen alabaýlarynyň bileleşigi ýaly wezipelere baştutanlyk etmek bilen çäklendi. Onuň hökümet başyna indi golaýlamagyna näme sebäp bolýar? Näme üçin bu edil häzir başa barýar? Nurmuhammet Hanamow siziň pikiriňiz? Meň pikirimi alyp görsek, indi adam näme, gelejegini pikir etýär, özem ýaşy bir çene ýetenden soň, onnoň näme, biz doly maglumat alybilemzok, näme üçin diýseňiz, Türkmenistandan bir hakykady, bir hakykat barada maglumat aljak bolsak gaty kyn. Onda-da prezidentiň öz ýagdaýy barada. Myş-myşlar ýaýraýar, käbir habarlar gelýär, saglygynyň ugry ýok diýip. Ýöne özünden gowy öz ýagdaýyny bilýän adam ýokdur. Şoň üçin, şoň üçin, meň pikirim boýunça öz ýagdaýyny bilip, öňünden taýynlyk görýär diýsek ýalňyş bolmaz. Şoň üçin ogluny, ynha, ýaňky aýdyp geçişimiz ýaly, bar etaplarda bir öwredip geçdi. Indi iň ýokary dereje diýen ýaly şu mahalky ýagdaýda şoňa getirdi. Gelejekde diýmek haçan bir zat bolaýanda ynha taýyn kadr diýer ýaly ýagdaý döretdi. Näme üçin bu edil häzir başa barýar Ruslan? Prezident Berdimuhamedowyň ogluny özüne orunbasar edip edil häzir bellemegi nämäni aňladýar siziň pikiriňizçe? Meniň pikirimçe ol bir garaşylmadyk habar däldi. O zada bir indi bolmagy mümkin, ýakyn wagtyň içinde bolar diýip hemmesem pikir etdiler. Biz hatda geçen ýyl noýabr aýynda-da şular ýaly habar çap edipdik. Ol Nowost buduşego wremeni diýip käbirler üstümizden gülenem boldular. Ýöne ynha hakykatdanam üç aý geçensoň Serdar Berdimuhamedow ýaňky Ýokary gözegçilik palatasynyň başlygynyň wezipesine geldi. Näme üçin edil şu wagt? Bir käbir synçylaryň aýtmaklaryna görä, hut prezident Berdimuhamedowyň saglyk ýagdaýy onçakly bir gowy däl. Hemem Indi Serdar üçinem eger diýeli şonýalak bir hökümet çalşyk bolsa, eger diýeli prezident öz wezipesinden gitse ýa-da ölse, Serdar üçin bir wagt gerek-de özüni bir şol şol neme ýokary eşelonlarda gowy edip duýmak üçin, özüni görkezmek üçin, başga bir hökümdarlar bilen neme iş aragatnaşygyna girmek üçin. Diýmek, gepiň gysgasy, oňa bir wagt bermeli-de, oňa wagt gerek. Iki-üç ýylyň içinde ol has hem öz güýjüni köpelder, öz adamlaryny goýar gerekli ýerlere, ana şeýle hökümet çalyşyk göz öňünde tutulýar, şolar ýaly bolar diýip pikir edýäs. Sag boluň. Prezidentiň oglunyň täze wezipelerine ýurtda amala aşyrylan konstitusion reforma nukdaýnazaryndan seretsek, siziň pikiriňizçe nähili mümkinçilikler döreýär? Ýatlatsak, 2020-nji ýylyň sentýabrynda iki palataly parlament döredildi, ähli ygtyýarlyklar onuň ýokarky öýüne berildi we Gurbanguly Berdimuhamedow onuň müdimilik baştutany boldy. Bu kanun üýtgetmeleri prezidentiň esli wagtlap ýitirim bolmagyndan soň we keseldigi baradaky gürrüňleriň güýçlenen wagtynda başlanypdy. Gurbanguly Berdimuhamedowyň şeýdip prezident wezipesini ogluna berip, özüniň hem häkimiýet başynda galmaga taýýarlyk hökmünde kabul edildi. Şol çäreler şol konstitusion reforma wise-premýer Serdar Berdimuhamedow üçin nähili mümkinçilik açýar? Nurmuhammet Hanamow. Bu mümkinçilik, ynha, synap görsek ýa bir beýleki döwletleň tejribelerini ulansak diýen ýaly pikirde, ynha, Berdimuhamedow üçin gowy bir tejribe boldy Gazagystanyň ýagdaýy. Nursoltan Nazarbaýew, ynha, öz görewinden nähili ýagdaýda-da bolsa, köp wagtlap döwlet başynda bolansoň, Ýaşam bir çene ýetensoň, indi hakykatdanam bir gapdala aýrylaýmaly diýlen ýaly netijä gelip, hakykatdanam prezidentlik görewinden aýryldy. Aýrylyp, ýöne doly aýrylanok. Özi ýaňky bir Gazagystanda uly ýaňky derejede diýsek, prezidentdenem, prezident bilen deň diýen ýaly ýöretýän guramaň başyna geçip. Ynha Berdimuhamedow hem şu zatlaryň hemmesini göz öňüne getirip, iki palatalyk döredip, iki ýokary palataň başyna geçip, ynha özi aýrylaýanda-da prezidentlikden Ýöne özünden doly bar ygtyýarlary, ygtyýaçlary aýranok. Mümkinçiliklerinem aýranok. Şoň üçin bu-da şu ýaňky aýdyp geçişimiz ýaly, Öňünden hem gaçýar, öňünden gaçýar diýseňem ýalňyş bolmaz. Hemme zady öňünden taýynlyk görýär, taýyn etýär. Şeýdip hem ynha erte birigün şol ogluny ynha men aýrylýan, oglum prezident diýip şo orta çykarmagy şu meseläni ol mümkin. Meň pikirim boýunça bu zatlaryň hemmesi bir daşdan görlüp, bir öňünden bir uly taýynlyk görülýär diýip aýtsak ýalňyş bolmaz. Ruslan siziň pikiriňiz? Ony bir takyk aýtmak mümkin däl şu wagt. Sebäbi şu gymyldylary olaryň özleri bilaýmasa bir näme niýet bilen edilýär, näme maksat bilen edilýär. Häzir ynha Aşgabatda synçylaryň aýtmaklaryna görä, prezident eger öz häzirki wezipesinden gaýtsa, eger diri bolsa, sagdyn bolsa, onda ol ýaňky Milli Geňeşiň başlygynyň wezipesine geçer diýen pikirler bar. Şolar ýaly gürrüňler bar. Serdar bolsa, elbetde, oň häzirki wezipesine geçer, prezident bolar. Konstitusiýa taýdan seretsek, hiç bir çäklenmeler ýok şol klan üçin, şol maşgala üçin. Olar etjek zadyny edýärler konstitusiýa bilen. Ynha, Milli Geňeş gerekmi? Döretdiler ol gysga wagtyň içinde. Täze wise-premýer wezipesi gerekmi? Döretdiler. Ana, mini gurluşyk ministri, ýene gurluşyk harytlar ministriniň wezipesi ýokdy. Ony ýörite Serdar üçin döretdiler. Şoňa şol wezipäni berdiler. Diýmek, olar islendik zadyny edip otyrlar, isleýän zadyny edip otyrlar. Hiç hili bir çägi ýok, hiç hili çäklendirmeler ýok şolar üçin. Umuman, islendik syýasy özgerişligiň oňyn täsirleri bolýar. Geliň, göz öňüne getirip göreli, Serdar Berdimuhamedow Türkmenistan üçin oňat wariant bu syýasy we ykdysady özgertmelere getirer, belli bir mümkinçilik döreder diýen pikirler sizde döreýärmi? Nurmuhammet Hanamow. Dogrusyny aýtsam, Nyýazow ýogalanda-da ýerine kim geçse-de ýagdaý gowulaşar diýip pikirdedik. Ol diňe menem däl, köp adamlar, köp syýasatçylar şuny ýaly pikirdedi. Ýöne ynha durmuş görkezýär. Berdimuhamedow döwlet başyna gelenden soň üýtgeşikler bolmady, gaýtap käbir meselelerde öňküdenem beter boldy. Halkyň ýagdaýy has erbetleşdi. Şoň üçin ogly ýerine geçäýende-de bi umumy şu mahalky ýagdaýlary düzeder diýip men men pikir edemok. Näme üçin diýseňiz, režimi saklap, öz ähli ýaňky garyndaşlaryny indi diýeli Berdimuhamedow prezident boldy, Kakasynam diýeli hemmesini goramak üçin şu režimi saklak mejburyna saklamak mejburyna galar. Näme üçin diýseňiz gorky bar. Režim üýtgäýende ertesi bu bolan wakalara jogap bermeli diýip. Şoň üçin ola bir ikinjidenem ikinjidenem bu ýaňky şu mahalky ýagdaýda ýaşaýan adam Öz durmuşyny aňsat üýtgetmez. Beýle bir birden bolaýanda-da o bir uly üýtgeşikler bolar diýip pikir edemok. Käbir reformalar bolmagy mümkin. Meselem, ýaňky ynha Özbegistanam görelde bolubiler. Edil Karimowyň döwri ýaly däl, käbir reformalar geçirilýär, käbir zatlar bir hakykatdanam halka tarap ýüzi dolam bolmasa öwrülýär diýseňem ýalňyş bolmaz. Şonuň üçin belki-de bular ýaly wariantam bolubiler. Şonuň üçin öňünden pylan zat bor diýip aýtmak kyn, ýöne umumy Türkmenistanyň hakykatdanam ýagdaýy üýtgediljek bolsa şu mahalky režimiň hem şoň Berdimuhamedowyň ogly ýerine geläýende üýtgär diýip pikir edemok. Şoň üçin bulaň hemmesi öňden aýrylmaly. Başga hakykatdanam. Ýurduň ýagdaýyny üýtgedip biljek, esasam ýaş nesiller şu mahal ýurt daşynda-da ýetişen, akylly, bir başarjaň adamlar az däl. Şo demokratik saýlaw bilen şolar ýaly adamlar saýlansa, şonda hakykatdan hem durmuş Türkmenistanda üýtgemegi mümkin. Haýsy-da bolsa bir mümkinçilik döreder diýen pikirler sizde döreýärmi, Ruslan? Mende kän döränok, sebäbi Serdar aýtmaklaryna-da indi men ony özüm tanamok elbetde, ýöne şoň bilen işläp gören adamlar, şony okadan adamlar, Ženewada okadan adamlar, şolaň aýtmaklaryna görä bir gowşak adam diýip häsiýetlendirýärler ony. Ol öz bir biz inisiatiwny, ýaňky öz inisiatiwasy bolmadyk adam diýip häsiýetlendirýärler ony. Ol elmydama atasynyň aýdan zadyny, kakasynyň aýdan zadyny edýär. Ol ýerine ýetiriji, ol bir özünden şu öz inisiatiwasy bilen kakasynyň ýanyna baryp, ynha şuny şeýtsek şuny şeýdip edenimizde nähili bolardy diýip hijem baryp bilenak. Diňe aýdan zadyny, etmeli zadyny edýär diýýärler. Ýöne elbetde bir eger diýeli ynha göz öňümize ýetireli prezident Berdimuhamedow gitdi, oň ornuna Serdar geldi. Elbetde bir nähili hem bolsa bir kiçi reformalar, bir kosmetiçeskiý reformalar bolar. Sebäbi bir umydym bar ynha, mysal üçin, Serdar Berdimuhamedow daşary ýurtda öz bilimini, ýokary bilimini, magistrskiý bilimini Ženewada, Şweýsariýada aldy. Ynha, daşary ýurdy gören, günbatar döwletleri gören adam, bir göz garaýşy, dünýä garaýşy bir birazjyk bir demokratiçnyý, demokratiçeskiý bir bolar diýip pikir edýäs, umyt edýäs. Hemem Serdar ýaş. Häzir ynha 39 ýaşynda, eger şu prezidentlik wezipesine gelse, prezidentiň kürsüsinde otursa, bir 43, 44 ýaşynda diýeli-de. Olam bir häli ýaş adam, ýaş adam-da bir dünýä garaýşy ýaş adamyň dünýä garaýşy. Şoň üçin bir üýtgeşmeler, üýtgemeler bolar diýip umyt edýäs. Ýöne bir kardinalnyý ýaňky bir düýpden bir çalşyklar ýa-da üýtgemeler bolmaz elbetde. Sebäbi oň ýanyndaky adamlar hiç ýere gitmez dogry dälmi? Ýaňky geňeşçiler, maslahatçylar, kömekçiler olar häli häzir ynha häzirki oturanlar olar häli Nyýazowyň döwründe-de işläp ýören adamlar şo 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 döwürlerden, şo zamanadan galan adamlar elbetde eger Berdimuhamedow, prezident Berdimuhamedow gidäýse, şol adamlar Serdaryň ýanynda-da galarlar hemem ony bir ýaňky nemem oň syýasatyny bir görkezmeli bolarlar-da, ynha nirä gitmeli, nädip etmeli şo zatlar. Ruslan Mätiýew, Nurmuhammet Hanamow gepleşigimize gatnaşanyňyz üçin köp köp sag boluň. Sag boluň. Açyk söhbet gepleşigimiziň nobatdaky sanyny geçirip gutarýarys. Ýene duşuşýançak hoş sag boluň. Gepleşigimizi halan bolsaňyz laýk goýuň we paýlaşyň. Saglykda görşeliň.